Yarışın ähli duguşuklarynyň geçiriljek ýeri bolan gyşky oýunlar sport toplumynyň 10 000 orunluk ýapyk buz meýdançasyna köp sanly tomuşaçy ýyglandy. Bu ýerde bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Tolgunlyrjy pursat ýetip gelýär. Sport toplumynyň meýdançasyna bätliçi gatnaşýan ýurtlaryň döwlet baýdaklary getirilýär. Açylış tawrasynyň resmi bölüm başlanýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urnuny türkmen halkynyň milli lideri, halk massawadynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow tarapyndan başlanan we häzirki döwürde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow tarapyndan üstünlükli durmuşa geçirilýän toplumlaryň strategiýalaryň netijesini türkmen sporty hil taýdan täze derejä aşkarly. Halkara Olimpiya Komitetynyň, Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň agdaty bolan ýurdumyz Halkara Olimpiya hereketiniň ösürmegine münasip goşunt goşýar. Türkmenistan sport mümkinçiliklerini parahatçylygyň hem dostluň bekbitlerini gönükdirip, ilkinji nowatda dünýä bileleşigi bilen hyzmatdaşlygy ýygyderli putulanýar. Dawraly ýagdaýda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gutlugy bolýar. Onu garaşdyr. Hemişelik bir tarap Türkmenistanyny köpçüliklerin beden terbiýe, sagaldyş hereketiniň putulandyrylmagy bilen bir hatarda ussat turgunlary, tälimçiler we bu ugra degişli hünärmenler taýýarlama arkaly ýokary netijeli sportyň ösürilmegine, halkara hyzmatdaşlygynyň işçiňleşdirmegine de ul ünsürliýäni gaýdalýar. Hormatly prezidentimiň gutlugy ul ruh bilen ik bilen diňlenli we şowkunly el çapysmalar bilen garşylandy. Dawaranyň torgunlyrjy portaly gelip ýetýär. Hakkay boýunça halkara ýaşyna badalga berilýär. Türkmenistanyň döwlet senatynyň belent ýanglanmagyny sport toplumynyň monitorlordy watanymyzyň mukaddes tuğu peýda bolýar. Dawaranyň resmi açylyşy tamamlanan soň medeniyet we sunwat işgärleriniň hemde sport mekdepleriniň okuwçylarynyň aýdym sally saknalaşdyrylan çykyşlary ýerine ýetirildi. Sporda gadimy döwürlerden märi parahatçylygyň, dostluň nişan kökümine garan ata-babalarymyzyň asylly ýolunda dowam edip, biz spordy dünýä ýurtlary bilen hyzmatdaşlygyň möhüm ugry, halklaryň arasynda dostlukly gatnaşyklar putulandyrmagyň ählimi meselesi kökümine görýärsi, döwlet başlanmadyň gutlugyny notalýar. Bu ýedi diýarymyzyň sport taryhyny möhüm waka bolan bu ýarşyň halkara sport hyzmatdaşlygyny putulandyrmagy, parahatçylyk we dostlugy dawarlandyrmagy, Olimpiya hereketiniň ýörelgelerini wagt etmäge, hemde ornaşdyrmagy, hakey boýunça türgünleriň ustatlyklaryny, tejribelerini artdyrmagy uly goşunt goşukdygyny berk önem bildirýär. 2017-nji ýylda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we Sowetiniň 30-njy 5-nji Aziýa oýunlary munyň aýdym suwutnamasydyr. Köp uğurlu Olimpiya şäherjiginiň sport toplumlaryny geçirilen bu iri sport şäherine Aziýa we Okeaniýa döwletleriniň 62-sinden iň edber türgünleriň 5000-den gowra gatnaşdy. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasy bütün dünýä velosiped gününi esaslandyrdy. Ol her ýylyň 3-nji iýunyna giňden bellenýär. Şeýle-de şol ýyl gadymy Beýik Ýüpek ýolunyň uğru boýunça Amur Hadar 2018 halkara awtoralysy agratletika boýunça dünýä çempionatym üstünlükli geçirildi. Geçen ýyl bolsa paýtatymyz 12 ýaşly we şondan kiçik ýetkinjek oglan gyýlaryň arasynda tenis boýunça Merkezi Aziýa ýurtlarynyň fevitleýin ýarşynyň ikinji gedek geçirilen ýer boldy. Şeýle-de paýtatymyzda ilkinji gedek kuraş boýunça dünýä çempionaty geçirilip, onuň guramaçylyk derejesi degişli halkara federasiýasynyň iň ýokary bahatyna münasip boldy. Şeýle-de 2014-nji ýylda Abada milli syýahatçylyk zowlugyny windsurfing boýunça dünýä kubogyny almak ugruna ýarşyň derklap kitaplaryny geçirmek bilen ýurdumyzyň ýelkenli sport boýunça halkara ýarşlaryny ilkinji gedek goşulanlygyny bellemek gerek. Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanguly Berdimuhammedow 2014-nji ýylda Russiýanyň Soçi şäherine geçirilen 22-nji we 22-nji ýylda Hytaýyň Pekin şäherine geçirilen 24-nji Gyşky Olimpiya oýunlarynyň açylış tawrlaryna gatnaşmagy ýurdumyzda sportyň gyşky görnüşlerini ösdürmegine we wagt edilmegine, bu urdu halkara hyzmatdaşlygyny uly ünsürliýänliginiň nowatda suwutnamasy boldy. Paýtatymyz bugun hakey boýunça halkara ýarşynyň geçirilýän ýerine urly. Ýarşy ýokary derejede geçirmek maksady bilen hormatly prezidentimiz karary gol çekdi. Şol resmi namy esasynda guramaçylyk topary dördürli. Bu onuň düzüm tasdiklendi. Soňky ýyllarda ýurdumyzda sportyň gyşky görnüşleri boýunça ýaşlar geçirmek üçin giň mümkinçilikler dördürli. Häzirki döwürde ýaş türkmenistanylar hakey we figuralaryny typmak bilen ýakyndan meşgulanýarlar. Türkmenistan hakeýiň okunly ötüşi türkmen halkynyň milli lideri Ahryman Arkadamyň tagalary bilen berk baglanyşyklylar.
Ahırman arkadamydyň başlangyjy esasyny Aşgabatda we Abada Melisiýakçylyk zowlugyny buz meýdançylary guruldy. Hokey topolary dürdüldi. Şunun bilen maglypdy hokey boýunça durly ýarşlar, şol sany milli çempionatlar ýygyderli geçirilýär. Soňra bolsa atoparçyda çykyş edýän ýurdumyzyň galkan Bahreýnyň, Iranyň, Omanyň, Özbegistanyň toporlarynyň hokeyçilary meýdança açykdylar. Bu toporçanyň düzümi bolsa Belarusyň, Gazagstanyň, Kyrgyzstanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Tatarstan Respublikasynyň, Türkiýanyň toporlaryndan ibaratdyr. Toporçylaryň ýeňijileri 20 aprelde geçirijek finalda baş baýrak uğruna bäsleşerler. Ikinji uğrunu eýleýän toporlaryň arasynda bolsa birinji medallaryň eýeleri keskitdiler. Türkmenistanyň milli ýygnasynyň esasy bölegini tüzgän galkan toporynyň hokeyçileri bu ýarşy ören netijeli taýýarlyk gördüler. Fevral-mart aýlaryna olar Belarusdaky türgünleşik ýygnanşygyna şeýle Günorta Afrika Respublikasynyň Cape Town we Kyrgyzstanyň Bişkek şäherlerine geçilen halkara ýarşlaryna gatnaşdylar. Türkmenistanyň 8 gezek çempionu galkan Bahreýnyň toporyna garşy başlangyç oýuny üstünlükli başlady. Duşuň eýem ilkinji minutlaryna ýyleşdirmede tapawutlandylar. Şeýlelikde ýyleşdirmede ýarşyň ilkinji duşugyny aýratyn uly tapawut bilen, ýagny 8 bar hasabyna ýeňiş kazandylar. A toporçanyň beýleki oýunyny Özbegistanyň topory Omanyň toporyny 11-3 hasabyna ýeňdi. Bu toporçada Gazagstanyň we Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň toporlary ýeňiş kazandylar. Gazagstany türgenler Türkiýanyň toporyny 5-3 hasabyna ýeňdiler. Russiýalar bolsa Kyrgyzstanyň toporynyň 8-3 hasabyny üstün çykdylar.